Dostlar, hemmeğe salam. Yine yeni de sahne arkalarının biri, yani indik gepleşigimiz, haysi gepleşip top 10'un sahne arkası. Bugünkü ne yiyen biz studiyamıza geldik. Hali ofisten qaydiyanımı almağı unutup durun. Yürüyüşü sizin için, hayışlar için şu sahne arkasını yazıyan top 10. Ne edip geçiriyaz, ne edip siyonk ediyaz, ne edip montaj ediyaz. Bunu bilmeyi isteseniz, men bilen galip. Yine esas sahna Murad'ın in halamayan oturduğu şu. Yine de öyle. Owa, kopyuňyzyň beren soragyňyza jogap. Ine şu jagaşça ýaşyl fonuna düşürýär. Ondan soňra ýyzyna chroma key bilen fon goýýar, belegerne diýär, hemem üçin bir sahna bolar. Tagat entek gepleşigi başlamyk, indi başlamaly. Bu zatlaryň näme gerek bolanyny bilemek ýöne oğlanlar bir yerden tapdyrýar. Taşynnaky gurlayan kime ýüregi düşdi diýenler üçin mene aýdaýyn. Men şol, men siziň ýüregiňize düşýär. Murat geldi. Emin şekli keypi yok. Ýöne onu da siz üçin keyp tapýa bir yerlerden ýylgyrmaly bolýar. O mağdaylan. İlk salamlaşan görüşmek. O miyası mağdaylar. Geldin mi? Getirdiler. Tigatov tayin mi? Yok diyemde pedazdan soğan. İyi başlamalı ya mı? Neme mi? Öňünden aýtjak mı? Kimin yer alanı ya gepleşikde Ona görək? gepleşik näme berek? Öňünden berdi aýtjak gorundan. Seni meçek koýar adamdan köpelçek bolýan ya. Oo. Iň gowaşly informasiýa berip. Ya senin bellerin Murat Mollan sahipasi bekorçukda. Var da aýdan soragan diýip aýtjak da. Oo. Oradan atqa bolasyn. Boyun kiçikene Emre. Boyun kiçik. Zato awrym bular. Yeňijiňizi garşylaýyş pursatymyz. Tökot öňünden gutlaýan gowy ýagdaýlar. Awa, saňa sagmy? Awa. Gutly bolsun, höwür köp bolsun. Başlaýasyn. Ey, musun daşo. Tamam. Hayır. Ey, pozitif da. Ay dine fen gowy, o ne we. Eden ýamadan diýip koýardy. O ya, bolla no, bolla. Duvayda zanda oldu. Hayfın goýjak bilen ama ikide diňje bar ya, diňje ananjakmy? Gelip gördiňmi ananmadan? Kim? Birim maraldy diýýar. Birim arat dönmez. Ya da ne bedayla söyle adam sırrına varadayla kimin adam sırrına vardı? Bolana kan? Tam problemem goýjak geldi. Mara. Dedi mavi ekranın önüne hoş gördüm. Dedi mavi ekranın içinde hoş gördüm. Dedi Türkmenistan'ın en gowy kliplerini size götürleyen, yani 10 tane en gowy kliplerini size götürleyen top 10 stüdyo ovaya Alparcı Murat Molla. Başla dur ya. Burada gitti. O da kırdı zaman ya. Alo, yapmadım bunu mu? Alo. Waalaikumsalam. Gulla bawo, qara sotir ola qaytsa qolo ti gulye nokti. Şoyum kerik ne diyorum? Gulye bilen Tapona. Hava şoy starap ne? Top onumuzun birinci örneği. Ta. Yine. Indi, sen özün kime sağ olsun aytsa. Barmy?
Tokut braç içinet giraydı. Bollu. Murat ne bollu. Ha. İş mi bulursun? Avaz yapat kameraya kadın. Seni bu yaşını tutup biliyor musun? Bollu olanlar bollu. Murat otur uzun al gidecek mi? Brayla berde durmasın da. Çırağını ağdırayım. Saat birden işleye bugün şomkamızı çalıp dindik. Indi olsa montaj işleri onam nesip olsa ertir bolmasa bir gün boş wagtymyza laýyklap başlar. Ona mekman seyrettirer. Sağ olun. Bugünlükçe giyeceğiniz rahat olsun. Ertiriniz hayırlı. İlk düýünüň öňünde şomkamyzy etdik. Topunyň aprel aýy. Indi gerek montajyny kädir montaja türäs şu wagt materiallary kompýuteryň içine oklap ötüyorum. Gelin mi da? Ya çıkya, daşına çıkya bir qara futbolkalı, qara balaklı, qara kepkalı, krasovka, tam qara öz adamçılığı yürek yerli. Şu bir oğlan çıkıp bari. Aytma, ne? Nereden taptın ay şula tırgıcı? Yerden tağıt 10 mirlere işe başladık. Eýan tolsan götürüm işimiz taýýar. Edip bolsa saat şu wagt 3 akşama eýan tutuşluğuna gitmeşik taýin bolmaly inşallah. Hine ýok gördün şunçu wagtlary sesine goýuşturmaly bolýar. Saat bedeglerini etmeli bolýar, kesmeli bolýar gara. Bolly gitmeşik taýin top 10 aprel Patskaskada çıkaryan eger görmediğiniz bolsa aprel aýyny görüp baha berip bilersiniz. Emeňizde sağ bolun, janyňyz sağ bolsun, özüňizi gowjy seredin, owa ýezden daşlaşmaň, ýene-de size gowy täzereklenmez öňde.